17-19 mart aralygyna Haramdağ Berdimuhammedow, Bahreýniň padşasy Hamad ibn Isa al-Halifi Türkmenistanyna kabul edýär. Baryp 1992-nji ýylda Haram başyny ýazyp, basym wagtda siz Arap padşalaryna ýaly durmuşda ýaşarsyňyz diýip Türkmenistanlylara wada beripdi. Emma wada berilen bay we demokratik durmuşyň ornuny halkymyzyň göreni ilki Haram başynyň we soňra Haramdagyň diktaturasynyň bir kanun eden etdiligi hemde talaňçylygy boldy. Geçen 30 ýylyň dowamyna tebii şertleri boýunça Türkmenistan ýaly çöllük we gumly Arap döwletleri yerasty baýlyklary hem Türkmeninkiden asla köp bolmadyk bu ýurtlar dünýä jemgyýetçiligine Türkmenistanyňkydan düýp göter üýtgeşik netijäni görkezdiler. Bu Arap döwletleri halkara derejesindäki uludan uly maýa ýatyrýan investorlar hökmünde özlerini tanadan bolsa, Türkmenistanyň häkimetleri özlerini ellerini serip beren baky dilegçi hökmünde tanıttılar. Dünýäniň 4 küncünden adamlar işlemek üçin Arap Emiratlaryna, Katara, Saud Arabistanyna gelýärler. Arap döwletlerine dünýä belli bilim merkezleriniň açylmagy münasibetli döreýän iş orunlaryny doldurmak üçin alımlar, lukmanlar, programistler ol ýurtlary köpçülikleýin işe gelýärler. Türkmenistanyna ýany ýakyn 2 milyar 300 milyon dollary täze aeroport guruldy. Emma Türkmen howa uçarlaryna Ýewropanyň üstünden uçmak gadagan edildi. Şol bir wagtyň özünde de Arap döwletlerine gurulan aeroportlar halkara uçuş gonuş howa merkezlerine öwrildiler. Hemde dünýäde iň bir ygtybarly we howpsuz avia kampanya hasaplanýarlar. Ol döwletleriň ilaty ýurtdan kaçyp gidene olar erkinlikde dünýäniň islendik küncüne siýahat edýärler. Olaryň çağılary bolsa döwletiň hasabyna dünýäniň iň öňde barjy okuw jaýlaryna bilim alýarlar. Universitetleriň uçurumlary dessine iş orunları bilen üpçün edilýärler we mundan daşgary döwletiň tebii baýlyklaryndan gelýän girdejiniň hasabyny her bir raýaty her aýda 4000 Amerikan dollary meşwerine paý tölenýär. Dürlü reňkdäki, dürlü gowrumly we dürlü güýçdäki awtouloglar bu döwletlerde açyk satylýar we hereket edýärler. Türkmenistanyň ýaly diňe ak maşyn sürmeli diýilen çäklendirme bu döwletlerde ýok. Bu ýurtlarda ilat üçin gurulýan ýaşaýyş jaýlar 2 gatdan ibarat bolup, ähli tehnik enjamlar we suw çuwdurumlary bilen üpçün edilip, köçeleri bolsa baglara bürenen. Türkmenistan'da bolsa tersine 100 milyonlarça dollar harç edilip gurulýan pasiýologlaryň, ýeke gat jaýlaryň ýaşyl üçekleri, kijijek kömelekleri ýadyňa salýar. Haramda özü we öz tohumy üçin ýaşaýar. Arap Emiratlaryna bolsa häkimetler diňe öz maşgalasy üçin däl, tutuş halkyň, ýurduň bähbidi üçin ýaşaýarlar.
E